Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Muhterem Müslüman oğullarım, laýyky ta'rif Allah Celle Celaluhu. Allah Tebarek ve Teala Zati kebidi ýokdan bar edipdir. Allahu la ilahe illa hu. Şo zat ki şondan başga laýyk ibadat ýok. Allahu la ilahe illa hu. O Allah ki şondan başga laýyk itaat ýok. El Hayy zat ki diri. El Kayyum älem jahan saklap duran ýeke-täk şol gudrat. La ta'khuduhu sine. Ümrükmeklik Allah Taalada ýok. Ve la nevm uklamaklyk hem onda ýok. Mettekada sahibete onuň zenanasy-da ýok. Ve la velede Allah Taalanyň ogly uşagy-da ýok. Ýut'imu älem jahana iýdirip duran şol. Ve la ýut'amu Allah Taala iýdirilmeýär. Ve la ýet'amu Allah Taala iýmeýär. Leýse kemislihi şeý, hiç bir zat ony ýalak däl. La tudrikul absar, gözler Allany göre bilenok. Her ýeriň gözde, sagyň gözde, soluň gözde, depäň gözde, eteň gözde Allah Tagalaň mahlugy görünýär. Allaň ýaradany görülýär. Emma özi göze görünenok. La tudrikul absar, gözler Allany göre bilenok. We huwe yudrikul absar, emma Allah Tagala gözleri görýär. Bir gözde, iki gözde. Tamam ynsanlar näçe milliard Tamam çerendeler, perendeler, derendeler, haki mahluklar, abi mahluklar, nari mahluklar, jynlar, nuri mahluklar, ferişteler, älem jahanda nagadar göz bar, we huwe yudrikul absar, Allah men şu gözleň hemmesini görýän diýipdir. Şeýle bir görýär, ýa'lemu ha'inetel a'yun, gözüň men hyýanatyny-da görýän diýipdir. Milliard, milliard, milliard göz bar, Allah Taala şu göze göz Gözüň hyýanatyny men görýän diýipdir. Göz daşardaky zat. Ve huve alimun bi zatis sudur. Allah men gursakda näme bar diýýär. Ýüregiň içinde näme bar. Men şondan habarym bar. Näme habarym bar Allah? Ala ya'lemu men halak. Aý ýaradan bilmeli näme diýýär-de. Sen şu wagt şuny bejeripdir biri. Şuň içinde näme barlygyny şo bilmeýärmi? Hiç şuny bilýär-de şeýdä. Bir şoş kompýuter bejeripdir. Aý kompýuter bejeren adam şuň içinde näme barlygyny bilmeýärmi? Biz bilemizok, emma o bilýär. Allah Taala öz halkynyň hakynda näme diýýär? Ala ya'lemu men halak. Aý o zady ki ýaradypdyr, aý şu bilmeli dälmi şony? Şo bilmese kim bilmeli ony? Ve huve alimun bi zatis sudur. Şu Allah musulman dogan ýüreklerden habar bar. Bu wagtda kafirler Pygamber Hudaýdan masgara etjek boldular. Hiç Allah, Allah, Allah diýen, Ahad diýen, lem yelit we lem yulet diýen şu Allah kim diýdiler diýe. Allah Taala kimden bolupdyr diýdiler diýe. Allah Taala gyzylmy diýdiler, kümüşmi diýdiler diýe. Pygamber Hudaý sen keplemäkä Allah Taala aýat inderdi diýýär. Kul huwallahu ahad, Allahus samad, lem yelid we lem yulad, we lem yekun lehu kufuwan ahad. Kul huwallahu ahad. Aýt şol Allah ýekta şo bimesal zat. Allahus samad Allah biniýaz hiç kime muhtaç däl. Lem yelid dogurmapdyr ol Allah hiç bir zady bol diýende bolupdyr. We lem yulad dogrulmapdyr ol Allah Taala awaldan barmyşdyk. We lem yekun lehu kufuwan ahad onuň manynda hiç bir zat ýok diýýär. Huwel awwalu awaldan barmyş şu zaty mukaddes. Wel ahiru ahyra çenli indi boljak. Wez zahiru gudraty hemme ýerde görnüp dur. Wel batyn emma özi göze görünenok. Gudraty näparym? Gudratyny görjek bolsaň Kuranda özüni öwüpdir. Ýulijul leýle fin-nehar, gijäni gündize salýan Allah jelle jelal. We ýulijun nehara fil-leýl, gündizi gijä salýan şol. We ýuhrijul haýýe minel meýiti, ölüp ýatan ýumurtgadan, dänelerden, ölüp ýatan nutfeden dirini çykarýan şol. We muhrijul meýiti minel haý, ölüp ýatan ýumurtgany diri tawukdan çykarýan şol. Kim şo? Zalikumullah, şuny etýän Allah diýildi. Şo Allah şo. Enzele mines-semai ma, depeden ýagyn ýagdyrýan. Fe'enbetnâ bihi hadâika zâte behce, tamam bag-bakjalary owadandan-owadan ýaşyllyk edip gögerýän, gögertýän, mâ kâne lekum en tunbitû şejeraha, diňe şo Allah gögertýär, şondan başga hiç bir gögertýän ýok. Jealel arda karara, ýeri mähelli zindigi eden, milliard hat seýýara bar, birinde bir liwan suw tapylanak. We jeale hilâleha enhâra, ýeriň arasynda akar suwlary goýan, we jeale lehâ rawâsi, daglaryň Ýeriň depesinde daglary goýan, we ja'ale beýnel bahreýni hajiza, iki uly kon okeanus, bir tarapy şor, bir tarapy süýji, süýji derýa, şor derýany şu forum gaçyşdyrmany goýan, we huwellezî, Allah şol zaty ki, marajal bahreýn, iki derýany bilelikde ýola salypdyr, howla akyp barýar, emma näme, hâzâ azbun furat, bir gapdal süýji, beter süýji, we hâzâ milhun ujaç, o bir gapdal şor, Beter şor, we ja'ale beýnehuma barzaha, şarda perde goýupdyr. Kim goýupdyr? Allah jelle jelaluhuň işi. Allah şo. Şo zaty ki. We sahhara şemse wal kamar Aý Güni belli nizam bilen aýlap duran, dogrup duran, batyryp duran We huwellezî ja'aleş-şemse ziýa Allah eke şu Güni derahşan edipdir. Günüň nury özünden däl, Allah jelle jelaluhudan. Her kimiň her näme gowulygy bar Allah jelle jelaluhudan. Wal kamara nura Aýy taban edipdir, Aýyň hem gowulygy özünden däl. We kaddarahu manazil Aý ulalýar, kiçelýär. Aýyň ulalmaklygy, kiçelmekligi özünden däl, belki Allah jelle jelaluhudan. Allahullezî ýursilur riýah şol zat ki ýelleri ösdürýär, ýeliň ösmekligi özünden däl, Allah jelle jelaluhudan. Fetuthiru sahaba bultlary göge galdyrýan Allah Taala bultlaryň göge galmaklygy, etek gasmaklygy özünden däl, belki kimden? Allah jelle jelaluhudan. Fetuthiru sahaba feyebsutuhu fis-semai keýfe ýeşâ bultlary asmanda Porum-porum şekil berýän Allatagala bultlaryň asmanda porum-porum şekilli bolmaklygy Özünden däl, Allatagaladan, we ýej'alhu kisefä bultlary üstüsine goýýan Allatagala bultlaryň üstüsine bolup durmaklygy Özünden däl, Allatagaladan, fetaral wedka ýahruju min hilali sen şony görýärsiň bultlaryň arasynda ýagyn ýagýar, ýagyn ýagdyrýan Allah jelle jelaluhu, Allatagala ýagdyrýar, Alladan başga hiç bir ýagdyrjak ýok musulmanlar. Şu zat ki meni seni ýaradypdyr. Huwa halikuna. Biz ýokmuşdyk awwal. Hal ata alal insan? Allah Taala adamdan soraýar, aý ynsana bir wagty geldimi? Lem yekun şeý'en mezkura. Aslynda hesap eder ýaly zat däldi şu diýýär-de. Aý ynsan şeýle bir zaman gelmedimi? 40 ýyl mundan owal, 50 ýyl mundan owal, aý bize bir hesap eder ýaly bize bardymy? Ýok. Kim ýaradypdyr? Huwa halikuna. Allah şu bizi ýaratdy. Nämeden ýaradypdyr? Elem nahlukkum min ma'in mahin. Aýa biz sizi bir biärze suwdan ýaratmadyk. Şo suwdan ýaratdyr Hudaý Taala. Nirede ýaradypdyr? Ýahlukukum fi butuni ummahatikum. Eneleriňiziň garnyň içinde ýaratdym diýýär Hudaý Taala. Näme bolup enäň garny? Biz habarymyz ýok. Allah Taala habary bar. Fi zulumatin selas, üç däne garaňkylykda ýaratdym diýýär. Üstüsinde garaňky, şeý gözüň ýumýaň göze nury görünýär. Eliň şeýtseň garaňky. Indi muň üstüne gelip biri meň iki elimden ýerini tutsa bilýäň, gap-garaňky, üç däne garaňkylygyň içinde Allah Taala ýahlukukum fi butuni ummahatikum halkan min ba'di halkin fi zulumatis selas. Şular etýän kim? Zalikumullah rabbukum diýýär. Şular etýäni Allah diýerler. Ki biziň Rabbymyz. Merhele-merhele ýaradypdyr. Ve lekad halaknal insane min sulaletin min tin. Allah Celle Celaluhu aýtýar, Gatam men ynsany men ýaratdym diýip. Min sulaletin min tin. Palçygyň çekidegi hulasasyndan. Biz owal ýerdemişdik. Şo pomuzarmyşdyk biz owal, kertopmyşdyk biz, sogandamyşdyk biz, kahuwdamyşdyk biz, ýerdemişdik biz. Owal şu zatlar ýerden gögeripdir. Biziň işimiz ýalak ene-atalarymyz iýipdir, Tomme halaknahu nutfe, tumme ja'alnahu nutfe. Soňram Allah Tagala şu iýen zatlaryndan ene-ataň wujudynda bir damja suw etdik diýýär. Nirde goýduk diýýär? Feja'alnahu fi kararin mekin, gaýym kararga enäň göwresine jaýladyk diýýär. Ondan soňram Summe halaknan nutfete alaka, şo bir damja suwy Allah Tagala menden gara gan etdim diýýär. Biziň göz açdämiz şu bilýäňmi? Gap-gara mislik boldy. Allah bir zada gara diýse, nagadar gara bolmaly? Fehalaknal alakate muzga, şo gara gany diýýär, bölek et etdim diýýär. Fehalaknal muzgate izame, şo bir bölek eti diýe, hom diýe, men diýe süňk etdim diýe. Fekesewnel izame lahme, süňküň depesine Allah eti-de men geýdirdim diýe. Summa enşe'nahu halkan ahar, ondan soňra näme etdir? Jan beripdir Allah Taala. He? Jan beripdir. Fetebarekallah, ne kadar babereket Allah ki ahsanel halikin, behterin endaze konendegan, gulaklar bir endada bilýän sen. Boýuň ulalşy ýaly gulagyň ulalsa näme şekil bolar adam he? Boýuň ulalşy ýaly burnuň ulalsa, boýnuň ulalşy ýaly dodagyň ulalsa, boýnuň ulalşy ýaly eliň ulalyp gitse adamzat ýaşap başararmy? Ýaşap başarmaz. Sebbihisme rabbikel a'la ellezî halaka fesewwe. He? Zat ki bizi ýaradypdyr we kaddara fehede endada goýupdyr. Her zady öz jaýynda goýupdyr. Musulman doganlarym, şol Allah Jelle Jelaluhu meni, seni şu dünýede bir maksat berek ýaratdy. Her wagtda, her zamanda adamlar bolupdyr, şu dünýäni bazyça görüpdirler. Oýnak diýipdirler. Gelip gitmeli diýipdirler. O dünýe ýok diýipdirler. In hiýe illa haýatuna dunýa diýipdirler. Zindigi, zindigi, dünýe diýen adamlar bolupdyr. Hemşereke şu wagtda bar. Wa ma nahnu bimeb'usin. Biz öwrüläp dirilmeklik ýok diýipdirler. Pygamber näme? In huwa illa rajulun iftara alallahi kezibe. Ýalandan Hudaý Hudaý diýip Hudaýy ýalan baglaýar diýipdirler. Wa ma nahnu bimeb'usin. Biz öwrüläp dirilmeklik ýok diýipdirler şoda. Şeý diýen adamlar bolupdyr. Allah da şolara diýýär, Afa hasibtum annama halaknakum abasa. Ha, pes onda siz güman etýäňiz ki biz sizi bihuda ýaradamyka diýip. Wa annakum ileýna la turjaun. Bizi öwrüp getirmer diýen gümanyňyz barmy siziň diýýär Hudaý Taala. Şu ynanmaýanlara ynandyrmadan çürim Allah Taala Kuranda ýüzlenipdir adama. Näme diýýär özi? Aýahsabul insanu an yutraka suda. Elem yeku nutfeten min meniyyin yumna, summe kâne alakaten fehalaka fesevvâ, feceale minhu'z-zevceyni'z-zekere vel-unsâ. Aýdyp, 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 Allah sorajak diýýär, jogap beriň. Eleyse zâlike biqâdirin alâ en yuhyi'l mewtâ. Ha, bela diýmeliler, şeýle dälmi? Näme diýdi o-da? Eýahsebul insanu, aý ynsan güman etýär diýýär. Kafir ynsana Hudaý ýüzlenipdir-de. Bizki elhamdülillah imanymyz bar. Eýahsebul insan, aý ynsan güman etýär, aý ýutreke suda, öz halyna goýlarmyka diýip. O dünýe ýok diýip güman etýäňmi sen diýýär. Allah ynandyrjak bolýar o-da. Elem yekun nutfe diýipdir. Ýüzümize dogurmapdyr. Nagat mähriban bolmuş Hudaý Teala bilýär. Ýani o-da şeý diýmepdir. Elem teku nutfe, eý ynsan, sen bir özüň hesap et-de, sen şo birine ýagşylyk edeňde, Sen özüň dämi sen düýn şeýtdim diýýäň dahy. Indi sen bir zady bejeripdirsiň bilýäňmi? Bir telektor bejeripdirsiň, bir maşyn bejeripdirsiň, bir motor bejeripdirsiň. Şu maşyn motor bejerilip dur seňe garşyň gaýtsa, seňe ýamanlyk edip sen şu maşyn motory näme edersiň? He? Bir zady bejeripdirsiň, dur saňa ters bolsa şo. Bir däne sen bar ahym, adam haýa ahany bar ahym. He? Robot bejerip dursuň. Şu robot dogry saňa duşmeni ýetse, sen näme edersiň şony? Nabut edersiň, etmersiňmi? Allah Taala bizi ýaradypdyr. Indi Hudaý nägat mähriban. Nabut edenak, muhlet berýär, ýada ber ýetýär. Elem yekun nutfe. We elem tekun nutfe diýmekdir. Sen indi meni inkar etdiňmi? Kyýamaty inkar etýäň. Meger sen bir damja suw dädiňmi diýmekdir şo Hudaý Taala. Nägat mähriban bolmaly. Ýüzümize gurmapdyr, näme diýýär? Elem ýeku nutfe. Meger bir damja suw dädimi şu diýýär, kyýamat inkar duran ynsan. Bir damja suw nämeden? Eý kaşka bir gadyrly gymmatly suw bolsamyşdyk, bal bolsamyşdyk bilýän. Biziň aňrymyz bal diýsekmişdik. He? Aby mukadder bolsakmyşdyk lagal, lagal eside goýardylar, lagal bize aňry aby mukadder. Aby miwe bolsakmyşdyk lagal, he? Biziň aňrymyz palan zat ýok, min meni. Elem ýeku nutfeten, aý bir damja suw dämi? Min meni şehwet suwdan nämişdi? Güzeşden ýa evet. Nagat heýsiýet bardy meni seni. Kimdi biz? Ýomnal, oklanan. Oklanan zat biz. Äpberilen zat biz. Şu äpberilenden biz bejeripdirler. Elem yeku nutfeten min meniyyin yumna, thumma kana alaka. Soram gaçypdyr, ne eneň habary bar, ne ataň habary, hiç kim habary ýok. O garaňky ýerde thumma kana alaka, garagan bolupdyr. Fehalaka, dokuz aý Allah sizi halk edipdir. Gulak bir ýerden, göz bir ýerden, dodak bir ýerden, gaş bir ýerden, kirpikler bir ýerden, gözüň özi bir ýerden, külýe bir ýerden. Külýäň öz içinde 2000 däne külýe bar diýýär Hudaý hakka. Şu gadar bir Hudaý Tagalaň gudraty. Thumma ja'alnahu nutfeten fi kararin mekin. Thumma kana alaka fehalaka Allah seni ýaradypdyr. Şo ýaradypdyr şony. Fesewwa şu zatlary ele ýagy Barabar eden şol, fejeale minhu zewjeýni zeker, erkek eden şol, zenandan heleý boldy, erkek boldy, ses fark etýär, gaş fark etýär, saç fark etýär, ýüzi fark etýär, ondan tüýt çykýar, mundan tüýt çykanak, o baş çapar, oň ujunda oglan bolýar, muň ujunda oglan bolýar, o baş çapar, bu baş çaparym. Fejealna, soňra näme? Soňra Hudaý seni erkek etdik. Zewjeýni zekere wal unsa. Şu zatlary Hudaý aýdyp Ynsana ýüzlenipdir, jogap beriň sorajak diýýär. Ganymat akylly adam şuňa lap ýagyn etmeli zat. Eleýse zalike aýa şol zat adyny-da tutmapdyr Hudaý Taala. Eleýse zalike aýa şol zat, şo zaty ki ynsany suwa nakgaş edipdir. Biqadirin ala en yuhyel mewte aýa şol Allah kadyr dälmi ölüleri diriltmeklige diýýär. Näme işi bar oňa, heý? Ol şondan ýaradypdyr. Olam şo da musulman doganlarym, äsli maksat o dünýe. Allah tebarek we taala şu dünýäni mähelle azmaýyş karar beripdir. 5 günlük dünýe şi. Hemme jemizden geçjek. Emma dünýäniň ahyretiniň hoşlugyny Allah taala näme goýupdyr? Dinine goýupdyr. Yslama görä ýaşamaklykda goýupdyr. Kur'ana görä ýaşamaklykda goýupdyr. Şu zendigi ýaşaýşa gelse, Hem bu dünýe jennet boljak, hem o dünýe jennet boljak musulman. Oňa bu dünýäniň jenneti, jenneti aramyş bilen ýaşajak, asaýyş bilen ýaşajak, hem o dünýede Hudaý Teala ýedi tabagyň üstünde jennet goýupdyr diýýär. Baglyklar bar diýýär ýedi tabagyň üstünde. Pygamberimiz habar beripdir, Rabbim Allah habar beripdir. Fi jennetin o gidip ýatan baglar. Tejri min tahtiha baglaryň aşagyndan şakyrdyklap suwlar akyp barýar. Ýap ýaşyl ezbet ýaşyl diýýär, gara görünýär. Zewata afnan, şahalary gür. Her bag bir şekil, her bagda bir miwe ýok, her bagda porum-porum miwe bar. Ser, sebz, çemen hemme ýerde ak gül, sary gül, gyzyl gül, hoşbu, mulaýym. Miliçilik ýok, garrymaklyk ýok. Ha, şoňa meňzeş dert ýok, gaýgy ýok, kine ýok, kuduret ýok, sakgal ýok, murt ýok. Hiç emmanyň hiç ýerinde ne erkekde, zenanda gyl diýen zat ýok. Fakat saç boljak, gaş boljak, kirpik boljak, baş ýerde gyl boljak ýa doga şo jüre boljak. Tirik goýlan zady ýok. Sap sada boljak. Heleýlerde şu forum, erkeklerde şu forum. Öwden geleniň gözlemeli diýen gürrüň ýok. Öwden gelen seňki musulman dogan. He? Baş şu dünýä şeýle-dä bilýäň. Öwden gelen gözlemeli. Ýok, taşy öwden gelen seňki haýsyny alyp gitjek saňa gelibermeli. O-da saňa teýýar. Hurun aýn diýipdir Allah Tagala. Sefit beden diýipdir. Ak, ak zenanlar ene. Aýn, çeşm ahuýy diýýär. Gözüniň garasy gara diýýär. Gaşy gara diýýär. Kirpikleri gara diýýär. Saçy-da gara diýýär. Külli beden ak diýýär. Gözüniň agy beter ak diýýär. Maňlaýy ak diýýär. Iki ýuwduň arasy ak diýýär. Gözi diýýär, ulakan diýýär. Maňlaýda giň diýýär. Ýanbaşlarda ulakan diýýär. Göwüslerde ulakan diýýär. Kewaib diýipdir Allah Taala. Höwes etdiripdir erkek adamlara. Enar fessan diýipdir. Göwüsleri nar ýalak diýipdir Hudaý Taala. Şu forum Hudaý Taala hur gyzlary öwüpdir. Nämeden üçin insan şonuň bendeleri Şu dünýäň hoşluklaryny o dünýeden çimlämeseň feda etmeli musulman dogan. Ebedi bir jennet. Meselul jennetilleti wuidel muttakun. Ol bir jenneti ki Allahdan gorkýanlara wada beripdir. Jennet kimiň jaýy? Allahdan gorkýan jaýy. Türkmen milleti şu kimden gorkýar? Türkmen milleti ilden gorkýar. Hudaýa görä boljak bolsa ile görä. Halka görä boljak bolsa halka görä. Ýok, bu adama jennet ýok. Meselul jennetilleti ol bir jenneti ki Allah Taala Meselul jennetilleti wuidel muttakun Allahdan gorkýanlara wada berlen jennet näme ýaly onda? Fiha enharun nagadar akarlar bar diýýär. Nämeden? Min ma'in gaýri asin saf sada suw. Hiç bir ysy ýok, koky ýok. We enharun min lebenin süýt akyp barýar. Şakytga bir tesewür etsin. Hop, ýap-ýaşyllyk bag. Gyzyl gül, sary gül, nap ser-sebiz çemen, miweler sallanyp dur, hur gyzlar beýle oýun çykaryp dur. Bu taýda gül ýaljak oglanlar seň hyzmatyňda, oturjak bolsaň oturamaly, ýatjak bolsaň ýatamaly, gezjek bolsaň gezamaly, derýa gideseň derýa git, yssahra girseň yssahra gir. Bilmeýän saňa bolsaň ol düze çykjak bolsaň düze çyk, baga çyrmaşagyň baga çyrmaş. We ýetufu aleýhim wildanun muhalladun gül ýaljak oglanlar seň daşlaryňdan aýlanyp durjaklar. Hä? Şu suratynda mutakabilin garşy-garşy eneň bilen, ataň bilen, dogan-gardaşyň bilen ki imanly gidipdirler şo zada hoş bolup adam ýaşajak. Fiha enharun min ma'in gaýri asin we enharun min lebenin süýt akyp barýar diýýär. We enharun min hamrin arak, şerap akyp barýar. Lezzetin lişşaribin beter süýji. Beýza diýipdir Allah Taala jennetiň şeraby şeraby ki şu dünýe Hudaý erkek adamlar küle ynsanyýete haram edipdir. Beýza diýýär Hudaý. Ak şerap bar diýipdir. Lezzetin lişşaribin Içýän adamlara beter süýji diýip. We enharun min aselin musaffa saf sada bal akyp barýar. Bal, bal akyp barýar diýip. Tesewwürden haryj musulman dogan. Äleň derýa gideňde baglaryň gözleýäň hiç zat ýok. Top-tomutdan düşüp, aslynda çyrmyşmany ýeri ýok bilýäň. Çyrmyşak dursan tomaşa, balaň jurbalyň haýryndan geçmeli, o göňe çyrmyşak bolsaň. Emma otasy ýok, halan ýerini tutamaly. Aslynda bagda seň aýdanyňa görä bolýar diýip. Etegiňi al, etegiňi al diýdi. Göňüňi al, göňüňi al diýdi. Sen otursaň, öz hotba oturýar diýdi baglaňa. Sen gyşarsaň, etegini açyk gaýtýar. Halan jüregiň boljak. Emma musulman dogan şoňa ýetmek üçin näme etmeli? Şu azajyk şu dünýäni La ilaha illallah Muhammed Resulullah görä ýaşamaklyk gerek. Elbetde oňa görä ýaşajak bolsaň kuwwatly iman gerek. We kuwwatly iman Allah Taalanyň öýünde, Allah diýip bilen bendeler bilen, Allah Taalanyň ýolunda, Allah Resulyň gürrüňi bilen bolýan zat. Inşallah geljek hepde seşenbe gün Allah Taala nesip etse üç günlügimiz bar. Hoş şuňa meňzeş gürrüňleri adam eşitmeli, ta bar-bar eşidip iman gabyl alsyn. Ta jennete şowk tapylsyn. We gabyrdan gorky tapylsyn. We cehennemden gorky tapylsyn. Wagty iman ýürege jaýlaşandan soňram, şo ýagyn gabylandan soňram yslama görä ýaşamaklyk beter aňsatlanýar saňa. We şoň berekedine hem dünýä, hem ahyret abat boljak. Emma eger yslama görä ýaşamasak, hem bu dünýe perişany, hem o dünýe perişany boljak. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.